Nasip olsa işleri yürütür. Likör, viskam, kokteyl. Seviyorum inşallah. Hem işleri oynamanda Avrupa'da. Nasip olsa yatıydı işleri var. Bağlısılar, kontraktlar inşallah uğruna geçiriyor. Hem merak uğruna. Estonya halkım çok Türkiye'de очень хорошо. Türkmenler halkım uğurlu nesiyeden hem merak uzakçı. Давайте. Очень классно. Ay güzel yakdaylar. Hanımlar ve cenaplar. Hanımlar ve cenaplar. Arasana camayı nasıl ettiler o? Yo arasa de. Balıkçı. O derece o kadar. Bize yardım. Bırakasta balıkçının kadını kovuyor. Hem de onlara yardım tutuyor. O kadar, o derece bunun dinsel yer. İyidir, iyi şey gitmeli o eze, men bile porn mihmanlar karışmıştır. Zapis bella koydum o, salam aleyküm. Tanıdım benim gel, gidip oturma tanıdım, gel. Gidecekler hem yer golf play. At vay denme. Mala değil atavay. Atavay denme. Mala değil atavay. Atavay denme. Mala değil atavay. Mala değil atavay. Mala değil atavay. Atavay ne mamule. Mala değil atavay. Gel. 5-10 yıl girdim. Mala değil atavay. Mala değil atavay. Atavay ne mamule. Mala değil atavay. Gel. Hem de buraya. Resul Aliyev, sen bana halen versiyon yani ne çoktan versiyon yani Resul Aliyev. Sen bana ne için söylüyorsun bilemek olun. Yani men sana ne için söylüyorum bilen ecen skeyin. Sen ecesi kuntu ecen ağzına skeyin, götçalayan ecen skeyin tuvarı. Men ecemi söyleme ho sen men tanana. Men sana söylemeli mecbur etme. Sen ecen günahsam yok olun. Men ecemin günahı yok bolşuyalı. Men sana mecbur yağdayda söylemeli öyle ves ecen yurdun içinde sen bana söylüyorsun o eşek ağzına skeyin. Seni doğrunan adamlar şeyle var, kova ayal olmam mümkün, bilemem, tanımam. Yani ne için sonuçta kova adamlardan sen yal bok ecensken doğulayanını benim hayranım arayın. Siz neyli adamlar? Men Türkçenem bilerim. Türkmençenem bilerim. Şu madeçenni siz bana yatlatmadınız Türkçen neymedigini, Türkmençen neymedigini. Düşündünüz mü? Men sayfama gelip de dans edeceğinize konsert görkezmen, öz sayfanızda konsert görkezip de men yalık begen alıp da takipçiniz kendim olsa görüp siz görüpler var ya, her yerde varsınız o. Kim özünüzden üstün olsa, şonun içine, hayatının içine fırrımız sokma. Fırrımız sokma. Noya vardı. Sen ne diyen? Eceğin vaktini şey tatlılar oyken, Sandon ne mi dip yazıyorsun? Giderak. Sana baham yoktur. Eceğin tatlılar baham yoktur. Sandon sana yandı ama
ayradık barın yerde nälik adres alaydaýyn da. Sen oýnatjaň ha? Ha? Sen kime näme diýäň bilýänmi? Ejet kuntu. Kirli sen näme gurlaýan? He? Sen ejen amına ağaç sokdummy men näme üçin beýip ýazýan? Kirli, men seni düşmeserer. Garaşyn. Короче, краскасы урод diýäňiz. Men yaradylışym şeýle, men ütgäp bilmän, siz ütgän diýäňiz bilen. Menim mi gady gülýän, bir barma şeýse de gülýän men şoň ýaly. Larda accountlarda men videolarym goýla, ay bu jelep, ay bu kültü, eyle beyle. Videolarım goýla, videolarıma komentar ýazýarlar. Ondan sonra bana sapşenye ýazýarlar. Ay Silbiş sen gaty goja gyz, seni gatlar bar eken. Men joralarym, dostlarym, jigilerim, doganlarym bar eken. Minnetdar diýdim. Şoň üçin meni syýlap söýýäňiz bar aralaryňyzda köpüňiz. Şoň köp minnetdarlyk maýdasyn meýle. Ullakan ýüregim bilen gujaklaýan Allahan janyňyz sag bolsun, bütün arzu. Hemen salam mehmanlar, tamam türsüňizmi? Şuň men size täze bir täzeligim var. Karoç men üý kömekçilim. Şol üý kömekçimni size tanıştyrjak. Ol üý kömekçim esasy hallary filosofy hemem polsprep. Esas iş şol. Özüm gaty işiňler hemem gaty takylym. Geliňizdir tanışalım. Hadi çağırayım. Bella. Gelgid işleňden soň bir çaýlap gurrun edeli gelgid. Ýadansyn gelay. Şolar ýaly. Ne dağda men perdar ya biloklardan. Geliyorum ya. Birinci qahalanam. Otra gayret tik durma boyum ağrıyor. Birinci dana ahama degem yok. Ikin deg tamam ayak koyam yok. Men bilok oğlanlardadım. Görüm sözdür. Oynayacak adamdan men adam değil. Ne surat değil mi? Staydak suratla. Men sizlerle ağız dinar yapayım yok. Staydak suratla. Başka aytsa koyacaklarım. Aytta endi bir gel beri. Men işim var. Prava malamda maňa instruktorum berdi, diňe ingilis dilini öwrüleýärler. Meniň diňe ömrümde maşyn tüp görmedik adam. Daş maşyna roluna münp görmedik adam. Şu instruktorum bilen öwrendim. Instruktorum, конечно же, amerikanka boldy. Adyna bilen Heyri, ady Heyri. Ýöne ýaman gowdy. Adam kaçlyk ýaman gowdy, ýöne maňa diýipdi. Sen neydi hazır egzamina prava almana tayin olsaň saň aýdar neydiger prava almana tayin bolmasaň ýagny birazjyk öwrenme zatlan bar bolsa men saňa şona aýdar. İstimade etmekten, birazcık bir pikirlenin nädip istimade etseňiz gowar, adamlara näkileseňiz gülkünç bolar. Siz prosto gelen zatlar istimade edip görmäň, sebebi diýeniz bar. Görýänler şu karantin başlady bolýan, ortertdäki okuyan türkmen studentler köpsi waň istimade edip başlapdyrlar. Görýänler bolýan, men gülküm tutany, men utanýan gaýtym, size teredipler. Şoň üçin birazjyk birden etmäkäňiz, birazjyk kreatiwrak bolsun we birinjilik bilen waýynda istimade etjek bolsaňyz, oraya prikollar, birinjilik bilen artistizm diýip bir zat bolmaly adamdy.
Şo da bolmasa siz edibelem. O düşünýärmi? O hiç ýerle gülkünjem der, manyysam ýok. Rost pikirler